Kızım, seni kölökö jerde bağıp, kökülüňe tumar tağıp, boyga jetip çoňoýtdum. Muna emi peşine tagdyr eken, uşul jerge tuş geldiň. Uşul jerden önüp ös, baktyly bol, göböy. Emi men saňa geterde özübüzdin ırym-jyrymlarybızdy kılıp geteýin. Munawy danday bolup, önüp göböy. Ös. Özüň menen özüň bol. Baraka paýyzdy bol. Uşunday bolup kийinki bala çakalaryňam göböýsün, nebere çebere görgün. Emi muna teşe deyt bunu. Teşedey, bolotdoy beken bol, gayratly bol, kurç bol. Bu ilgerten kalgan taş düşkön jerinde oor dep aytılıp gelet. Uşul düşkön jerinde oor salmakty gelin bol. Kaynata kayneneňdi syýlagyn, jarıňa jarkyldap жүрgün, eliňe rızkı bereke bergen rızkılı gelinlerden bolgun, baktılı bolgun, önüp öskün, kayneneňdi syýlagyn, kaynataňdy syýlagyn, arkabızdan kaytyp üýübüzge barbagyn, şu oturgan jeriňde oor baçar bolup, önüp ösüp, mömölöp, ömürüň uzun bolup, baktılı bolup, nebere çeverelewli bolup, gelen emdigi jeli Kuda kalasa senin baldaryň golundan su içip, nebere çevereniň golundan su içeýin. Uşul jerden önüp ösüp, kaynata kayneneni syýlagan, güýöňe jarkyldagan, uşu karmaşkan goluňar, baskan joluňar, janaşkan boýuňar tübölük bolsun, ajraşpagıla, baktyly bolgula. Bu uşul jerden önüp ösüp tın balam. Onu olak bar. Emi biz çıkıp getebiz. Uşu oturgan jeriňde oor baçar bolup kal. Arkabızdan çıkpagın, taşday salmakly bolup uşu jerde kal. Baktyly bol. Kudagay, rahmat sizge. Muna emi kız menikile, bu kız emi sizdiki bolup kaldı. Öz kızıňyzday kılıp görüp, bagyp alyňyz, bilbegenderin üýretiňiz, özüňiz üýretip, öz balaňyzday kılıp, kabul kılıp, büleňizge büle katary kabulaňyz. Men sizge tapşyrdım, sizdi men Kudaýga tapşyrdım Kudagy. Uşu kızımy kapa kılbay, gözünden jaş agızbay, öz balaňyzda kılıp bagyp alyňyz. Sizge men tapşyrdım.